Musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen şuň Türkmenistanda Oraza bayramy bellenilýär. Aşgabat şäherinde we Mary welaýatynda 10 aprelde ýerden müňlerçe adam meçhitlere baryp bayram namazyny okudy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky we Mardaky habarçylary meçhitleriň içinde we töwereginde howpsuzlyk çäreleriniň adatdakysyndan ençeme esse güýçlendirilendигini aýdýarlar. Şuň paýtagyň meçhitlerini İslam dinine uýan we İslamyň däplerini berjay edýän paýtaglaryň müňlerçesi bardy. Meçhitleriň içine ýerleşmän olaryň howlusyna bayram namazyny okanlaryň sany içinde okyanlaryň sanyndan köp bolmasa az däldi. Dip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçylarymız bu ýagdaýlary Hezreti Omar, Hezreti Osman we Saparmurat Hacı meçhitlerinde şeýle hem Seyit Cemaletdin we Adady meçhitlerinde syňlasa bolandygyny belleýärler. Hususan da Hezreti Omar we Hezreti Osman şeýle hem Adady meçhitlerine baran dindar erkekleriň we zenanlaryň sany juda köp bolup olaryň her birinde dindarlaryň sany müňlerçe adama ýetdi diýip paýtagtly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Instagram sosial ulgamynda paýlaşylan videolaryň birinde paýtagtyň etrapçylarynyň birindäki meçhitde bayram namazy okulýan mahaly onuň töweregindäki uly we kiçik köçeleriň ugrunda ýüzlerçe ulyň ýyzly ýyzyna goýlandygyny görse bolýar. Bu ulaglar meçhide baran adamlaryň sanynyň juda köp bolandygyna işaret edýär. Habarçylarymız meçhitlere baran raýatlaryň bir howpsuzlyk çäreleriniň arasynda bayram namazyny okandygyny hem habar berýärler. Meçhitleriň içine we töweregine paýtagtyň howpsuzlyk edaralarynyň ýüzlerçe işgäri bir gödökçülük etdi. Adamlar entek meçhitlere gelip başlamanka olaryň daş töweregine we golaýyna köçelerde polisiýanyň yol gödökçüligi gullugynyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň raýat eşigindäki ýüzlerçe işgär ýerleşdirildi. Howpsuzlyk çäreleri adatdakyndan ençemesi güýçlendirildi. Dip habarçymyz gurrun berdi. Mardaky habarçylarymız hem müňlerçe adamyň bayram namazyny okumak üçin ýerden saat 4-de welaýat we etrap meçhitlerine baryp başlandygyny habar berýärler. Etrap meçhitlerine esasan ýaşuly adamlar baran bolsa, Mary şäherindäki baş meçhide ýaşulylar bilen bir hatarda gelin gyzlar, kiçi we uly ýaşly çagalar hem bardy. Adamlar meçhidiň içine we territoriýasyna sygmanlygy sebäpli uly ýoluň ýan ýodalaryna namazlyklaryny ýazyp bayram namazyny okudular. Meçhitlere gelen adamlaryň sany geçen ýyldakydan hem köp boldy diýip habarçymyz belledi. Köçelere polisiýa tarapyndan gödökçülük edildi. Meçhidiň daş töwereginde azyndan 30-40 polisiýa işgäri nobatçylyk çekdi. Olar 9 aprelde nobatçylyga goýulyp gijet bilen nobatçylyk çekdiler. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Mary şäheriniň baş meçhidinde bayram namazy okulyp, adamlar öýlerine gidýänçä Molla Nepes we Kemine köçeleri ýapyldy. Bayram namazy ýerden saat 7:30-a çenli dowam edip, saat 8-den soňra ýollar gaýtadan açyldy. Azatlyk meçhitlerdäki güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleri we onuň sebäpleri barada yerli resmilerden tesbir alyp bilmedi. Bilim Ministrliginiň işgärleri Aşgabatda orta mekdepleriň mugallimleri bilen ýygnaklary geçirip ýurtda bolup geçýän wakalar, şol hany mekdebiň çägine bolup geçýän hadisalar barada hiç ýerde, hatta öýde hem gep gurrun etmezligi ündeýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 aprelde paýtagtdan maglumat berdi. Häkimetler ila tarasyny özara pikir alışmalary çäklendirip mekdepleriň çägine hem syýasy gurrunlaryň gozgolmazlygyny talap edýärler. Bu talaplar mugallimlere da, okuwçylara da degişli bolup durýar. Bilim Ministrliginiň inspektorlary mekdeplerde bolup geçýän wakalaryň mekdebiň çäginden daşaryk çykarylmazlygyny, bilim we terbiýeçilik edaralarynyň çägine bolsa syýasy gurrunlaryň gozgolmazlygyny ünleýärler. Diýip bir bilim işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mugallimler hem okuwçylaryň arasyna şeýle hili gurrun döşükleri geçirmäge boşlandyrylýarlar. Bilim işgärleriniň sözlerine görä, hususan mekdeplerde bolup geçýän adatdan daşary hadisalar, şol sany ýokary klas okuwçylaryň arasyna wagtaly bolup geçýän uruşlar, ýokary sınıp gyýdy okuwçylaryň arasyna ýüze çykýan gowrulyk hadisalary, üpçünçüligi pet hozurlyklaryň okuw etbaplaryny, mektepli wagtlaryny almagy gurbunyň çatmandygy ýaly wakalar barada hiç ýerde pikir alışmazlyk tapşyrylýar. Okuwçylara mekteplerde bolup geçýän wakalar barada özleriniň enatalaryna, dogun garyndaşlaryna hem gurrun bermezlik tapşyrylýar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy.
Bu çäreler türkmen häkimetleriniň ila tarasyna gödegçiliksiz bolup geçýän pikir alışmalaryň öňüne geçmek tagyrlarynyň nobatdaky tapgyryna çalym edýär. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary fevral aýynyň Aşgabatda häkimetleriň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň öňüne adamlaryň köpçülik bolup oturmaklarynyň öňüne geçmek, olaryň özara pikir alışmalarynyň öňüni baglamak maksady bilen jaýlaryň howlularynaky oturguşlaryň, skameykalaryň aýrylanyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri maglumatyň istenlik görnüşini hem fiziki giňişlikde hem virtual giňişlikde ýerler we hökümet gödegçiligine bolmadyk istenlik informasiýanyň ýaýramagynyň öňüni baglamak ugruna ýerginsiz tagyrlaýdýarlar. Okuwçylara mektepde bolup geçýän nowsanlyklar barada hiç ýerde dil ýarmazlyk tawşyrylýar. Egerde bolup geçýän wakalar barada gep gürrüň edilip, bu waka dilden dile geçip köpçülige aýan bolsa, onda bu maglumaty ýaýradan ýetginjekleriň anyklanyp, olary temmi beriljekdigi duýdurulýar. Diýip Aşgabatda ýaşaýjy Gurrun berdi. Daşarky dünýäden özüňe Türkmenistana ýytybarly maglumat çeşmeleriniň garaşsyz media serişdeleriniň erkin hereketine ruhsat berilmeýär. Ähli habarlar döwlet tarapyndan berik gödegçilikde saklanýar. Türkmen häkimetleri mekteplerde bolup geçýän wakalaryň daşaryk syzmazlygyny tawsyrmak bilen bir hatarda mektepleriň çäklerini hem syýasy wakalar barada pikir alışylmazlygyny talap edýärler. Hususan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň üstüne ýapyrmak, olary ýaşyrmak barada mugallimlere tawsyryk berilýär. Bolup geçýän islendik wakalar barada şol sanda azy karytlarynyň gymmatlamagy ýa-da meselem Nazir Habibowyň neşe serişdesi bilen tutulmagy ýa-da daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen siýasatçylary we aktivistleri barada gep gürrüňleri ýaýratmazlyk, pikir alışmalaryň öňüne geçmeklik talap edilýär. Diýip Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna Gurrun berdi. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary häkimetleriň paýtagtyň idara karhanalaryna ýörüýte ýygnaklary geçirip ady karytlarynyň gymmatçylygyny adaty ýagdaý hökmüne düşündirmäge synanşanyny habar berdiler. Azatlyk radiosy mekteplerde geçirilen ýygnaklar we häkimetleriň ila tarasyna özara pikir alışmalary çäklendirmek ugrunaqy täze synanşyklary barada paýtagtyň bilim müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň çägine ýytybarly köpçülikleriniň habar berişleri işleri bolman soň erkin maglumatlar köplenç informal resmi däl usullar bilen ýaýraýar we myş-myş görnüşini dilden dile geçip halk köpçüligine ýetýär. Bu ýagdaý hem synçylary görä garaşsyz ýytybarly habar serişdeleriniň ähmiýetini we olaryň jemgyýetiň durmuşyny oýnaýan roluny ýene bir gezek açyp görkezýär. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki Körler we Kerler jemgyýetiniň kömek sorap, açaçan halka ýüzlenmegi bilen bagly ýagdaýlar göz görteli köpeldi. Jemgyýetdäki ýytybarly çeşmämiz munyň edara hem döwlet hem de raýatlar tarapyndan berilýän kömegiň dogly diýenýaly togtamagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 10 aprelde sebitden maglumat berdi. Şunder Liwabın Körler we Kerler jemgyýetiniň halkdan kömek sorap imo messengerinde maglumat paýlaşmagy bilen bagly ýagdaýlar köpeldi. Maglumatlarda jemgyýet erkekler, aýallar we ýaşlar üçin eşige we ayakkaba mätäçligini dörenligini aýdýar. Şeýle-de olarda jemgyýetiň ila tarapyndan ediljek islendik kömege minnetdar boljakdygy hem bellenýär. Dip habarçymyz aýtdy. Azatlykda imo messengerinde paýlaşylýan bu maglumatlaryň nusgasy bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Maglumatlarda Körler we Kerler jemgyýetiniň telefon belgisi hem ýerleşdirilip, messengery ulanjylardan bildirişi repost etmeklik, ýagny bu barada bolup bildiginden köp adamy habarly etmek üçin onu internetde paýlaşmaklyk haýyş edilýär. Azatlyk bu maglumatlar barada tesbir almak üçin agzalýan jemgyýete jaň etdi. Ýöne 10 aprelde telefona jogap beren resmi hiç ýyly maglumat berip bilmejekdigini aýdyp, trubkany goýmak bilen boldy. Redaksiýanyň bu barada ýurdun Körler we Kerler jemgyýeti bilen habarlaşmak synanşyklary hem başa barmady. Resmi we hökümete tarapdar neşirlerde 2022-nji ýylda çap edilen maglumatlara görä 1932-nji ýylda döredilen Türkmenistanyň Körler we Kerler jemgyýeti 4000-den gowrak agzany özünde jemleýär. Jemgyýetiň ýurdun ähli vilayetlerinde okuw we önümçilik merkezleri bolup, olaryň eşidiş we görüş kynçylyklary bolan adamlara häzirki zaman dünýäsinde we jemgyýetinde durmuşa uygunlaşmaga kömek edýändigi resmi habarda bellenilýär.
Ýöne Türkmenabadyň körler we kerler jemgyýetindäki ygtybarly çeşmämiz döwlet tarapyndan jemgyýete berilýän kömegiň dolu diýen ýaly towtandygyny aýdýar. Ol munyň jemgyýetiň kömek sorap çap edýän bildirişleriniň esasy sebäpleriniň biridigini belläp, maglumatlaryň ýaýradylmagyna ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda eşidiş we görüş kynçylyklary bolan adamlara raýatlar tarapyndan berilýän kömegiň azalmagynyň hem goşondygyny belleýär. Bu ýagdaýlar jemgyýetde agda bolan eşidiş we görüş kynçylyklary bolan adamlaryň eklenjini agyrlaşdyrdy. Olaryň durmuş sosial taýdan goraglylygy juda petegaşdy. Olara döwlet tarapyndan berilýän kömek puly hem juda az bolup güzeran eklenjine ýetmeýär. Şol sebäpli olar goşmaça kömege mätäç bolýarlar. Diýip çeşmämiz ýurtda bu adamlar üçin işlemek mümkinçiliginiň tas ýokdugyny hem belledi. Orsiýetiň ýokary derňe guramasy görnüşinden Birleşen Ştatlaryň gazgalanly prezident saýlaw kampaniýasynyň arasynda dezinformasiýa, ýagny ýalňyş maglumat ýaýratmak tagallasyn edip, olar ABŞ-nyň prezidenti Joe Bidenin oglu bilen ara baglanyşy bolan bir Ukraina kampaniýasyna garşy derňe uýuşyny açanlygyny aýtdy. Derňe komiteti 9 aprelde Burisma Holdings we onun ABC we NATO ýaranlarynyň ýokary wezipeli adamlar tarapyndan Russiýada terrorçylyk hereketlerini maliýeleşdirmäge gatnaşygy diýilýän derňege başlaýanlygyny aýtdy. Komitet bu derňegiň geçirilmegini bir näçe Rus kanun çykarjysynyň talap edenligini habar berdi. Burisma Holdings Ukrainanyň neutral kampaniýasy bolup, Hunter Biden 2014 we 2019 ýyllar aralygynda onuň direktorlar geňeşiniň bir agdasy bolupdy. Bu kampaniýa Birleşen Ştatlarda Respublikan kanun çykarjylar we beýlekler tarapyndan edilen we en çemeýilbäri suud edilmedik, delilsiz galýan aýyplamalaryň merkezinde durýar. Olar şol wagtky vice-prezident Joe Bidenin Burismanyň esasy ýesini goramagyň bir çäresi hökmünde Ukraina resmiýlerine ýurdun şol wagtky baş prokuroryny işinden aýyrmaklar üçin baş edenligini öňe sürýärler. Bu aýyplamalar bir näçe gedek ýalana çykaryldy we ilki başda bu aýdylýan aýyplamalaryň ýaýramagyna möhüm rol oýnan gömürtük Amerikan telekeçiler tarapyndan hem açyçan ret edildi. Donald Trump'ın 2019 ýylda prezident hökmünde ilkinji gedek jogapkärçiliге çekilmegi, impeachment edilmegi Trump bilen prezident Volodymyr Zelenskiýiň arasynda geçirilen telefon gurlugyny netijesinde ýüze çykdy. Görnüşinden Trump bu telefon gurlugyny ABC-nyň Kiýewе berjek harby kömegini Zelenskiýiň Bidenin garşysyna jenaýet derňegini açmagy buýurmak şerti bilen baglanşdyrdy. Şol wagt ABC-nyň Ukrainadaky ilçisi bolan diplomat demokratik kanun çykarjylary Trump'ın ýaranlarynyň Zelenskiýni Burismany derňemek goýunça özüne açyk borçnama almagy iteklenliklerini aýtdy. Her wagtda wekiller öýüne gödökçilik edýän Respublikan kanun çykarjylar Biden'i kadiýet jogapkärçiligini çekmek synanşygynyň çägini Burismany esasy merkez edindiler. Bu synanşyk fevral aýynda Biden bilen Hunter Hersey Burismadan $5 milyon paraly diýen aýyplamany öňe süren esas şaýat diýen zatlaryny toplamakda we federal derňe buýrasyna ýalyn maglumat bermekde aýyplanandan soň şowsuz utardy. Geçen ay Krok City Hall binasyna edilen we 140'dan gowrak adamyň ölümüne sebäp bolan terrorçylykly hüjümden soň Rus resmiýleriniň Birleşen Ştatlaryň we NATO ýurtlarynyň ýokary derejeli resmiýleriniň Russiýanyň içindäki terrorçylygy maliýeleşdirmäge ilteşiklidigi barada aýdan zatlary köp adamy geň alyrdy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremist toparynyň bir bölümi öz sınarly. Ýöne Rus resmiýleri hiç bir delil getirmeden bu işin Ukraina we Birleşen Ştatlar bilen ilteşiklidigini gaýta-gaýta öňe sürdiler. Derňe komitetiniň 10 aprelde beren habary barada sorulanyny Aktamyň Milli Howpsuzlyk goýunça geňeşçisi Jake Sullivan muny bolgusuzlyk diýip atlanyrdy. Russiýa Moskwadaky terrorçylykly hüjümüň Islam döwlet topar tarapyndan amala aşyrylanyny bilýär diýip ol aýtdy.